Qadirli dostlar, assalamu alaykum. Yine men İzzatilla Adil. Bugün salam hakkında en sonki bölümünü siz bilen bile paylaşacağım. Salam Tangri'nin hakkı, yazan Şirin Aydın. Gelin salamını alacakların ir bilen turup tayarlık görüşleri, uxlap qalaysak ayıp bolar. Gica qalaymalı gelin salama geler deyişip durmakları, bu mesele uli ehmiyet beriyendiklerinin alamatıdır. Gelin salamının öz boluşu täsinligi bar. Gelin salam berende harbi nizamdakiler ýaly dik duran yerinde başını egip hormat edýär. Gelinin salamını alan kişi bolsa, "Wa aleykumesselam" diýip hal ýagdaý soraýar we taýýarlan sowgadyny we serpaýyny tapşyrýar. Ine şeýdip däp dowam etýär, edip terbiýe berýär we birege bolan sarpa we silag artýar. Salam bermek we şoňa meňzeş terbiýeti hereketler göräýmaga, uşak görenede jemgyýetçilik gatnaşyklarynda we gelecekki nesillere terbiýet bermek uğrunda ören rullary bardyr. Qadirli tomaşaçylar, şu ýerde salam barada gepleşigimiz gutardy. Unuş berip dinläniňiz üçin sag bolan. Ta ýene gelecek video çelli, hoşça galyň. Yalqın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Koyun Türkmen Davi Desturi, Türkmenin kültürü össün.